42-lenji jelese dersi fykh müesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz bardy wajibat namaza. Farzlardan geçdik, 12 däne farz namazyň içinde. Indi namazyň içi bagyşla 12 däne namaz namazyň içinde diýen. 12 däne namazyň farzy bar, altysy daşynda boldy, altysy içinde boldy. Indi şu namazyň içinde wajyp bar. Farz bilen wajybyň bir esasy parhy bar. O näme? Farz eger bir adam çe bilip terk etsin, çe bilmän terk etsin. Näme etýär boldy? Namaz dogry bolmaýar boldy. Emma ýok, wajyp beýle däl. Wajyp eger bilip terk etseň, bilgeşýän. Onda namazyň ýene dogry bolmaýar. Emma eger bilmän terk etseň, ýalňyşypdyrsyň. Ýadyňdan çykypdyr. Beher nehwi wajyp terk etseň, onda näme etmeli? Sejdeýi sehw etmeli bolýar. Sehw diýýäni ýalňyşmaklyk. Iki däne edafa sejde etýärsiň, şo bilen seň namazyň jybran bolýar. Näme üçin sejde etmeli? Ahyrky ettehiýatodan iki rekat namaz bolsun, üç rekat namaz bolsun, dört rekat namaz bolsun. Ahyrky ettehiýatony okaýarsyň, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip bir tarapyňa salam berýäň, ýamaşjadan iki tarap sejde etýäň, oturýaň, Ettehiýýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma agfirlini okup sen namazyny tüketýäň. Nagadar kitaplarda geligildir. Umuman awal bize öwredilen zatlar şi, sejde säw säw ýaňky sejde etjek bolanda iki tarapyňa-da salam berip sejde edilýär bilýäňmi? Ikisi-de kitapda geligli. Haýsyny edeniňde bilen namazyň bolmandyryna, ýöne rajyh kawl etmese näme şo bir tarapyňa Şi bir tarapyňa salam beripde bar ahym şo suratynda. Efzel şuny şeýtmeklik ýani. Şo suratynda. Oham sejde sehw. Sen şu iki däne sejdäň bilen şu eden ýalňyşyňy Allah tebarek we taala näme etjek? Maaf etjek. Ýeňillik goýupdyrlar ştada. Wajibate namaz. Umur ati der namaz wajib est. Geljekde aýtjak zatlaryň hemmesi wajyp. Pes her kes çiz ez umurda sehwen terk namut. Ýalňyşyp ýatdan çykarsa namaza nages est. We baýat anda näme bar sejde-i sehw jobran namaýat. Eger ýalňyşyp ýaňky orun sejde sehw ýaňky bir wajybyny terk etse, iki däne sejde et näme şony jobran etmeli. We her kes çize numra amden terk namut. Eger bir adam bilip durup terk etse, haýsy bir wajybyň birini, eade-i namaz berbeý wajyp mişewe. Onda namaz näme bolýar? Öwürläp okymaly, ýogsam ol adam näme? Namaz okymadyk hökmünde bolýar. Indi şada käwagtda bir şohy edip soraýandyrlar, bilýäňmi? Dehretde näme bar? Dehretde farz bar, sünnet bar, mustahap bar. Käwagtda soraýandyrlar, dehretde wajyp barmy diýendirler. Nagada adamlar bar da, ola bir ahlak bizde bolmaly. Bir hadis bar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi. Eger ýadyma düşse, alfazy, Muammaguýy edip, manasy, muammaguýy edip, çistanbazy edip, başga bir adam utandyrmaklyk. Bilýäňmi? Şu dogry zat däl dinde. Ýagny sen bir forum, bir bolýar şägirtleň arasynda sen teşwik tergip etseň, ondan sorýaň, mundan sorýaň, o sen şägirt bilen ussadyň arasyndaky gürrüň. Bir bar ýok, çadyrda bir zatda beýle şeýle, şu ýagny öz ylmyny ruhuny çekjek bolýar-da biriniň, men bilýän, sen bileňak. Sen bileňak, men bilýän diýjek bolýar. Oň şo zat olakan bir günäkärçilik. Şo mabada bar ahym şoňa bir adam jüret edamaly däl ýani. Ýani bagan oň üçin aýt aýdyp beren berekella. Indi şol dehretde näme wajyp bar? Buzup atýaňa. Dehretde birçe däne wajyp bar. O-da näme eger ehýanan bir adam Barmaklaryň arasy ýakyn bolsa, ýöne ýuwanda bar ahym, eliň aýagyň üzre bolmaýar. Şaýda elli bir adam bolsun, ýa el felejräk bir zat, eli şeýle ýabşygly bolsun ýa barmaklarynyň arasy ýabşygly bolsun, suw ýetenak şoň aralygyna bilýäňmi? Otam şoň aralamaklygy şo näme? Wajyp şo tada. Bilýäňmi? Şony aralamaklyk şo tada wajyp. Ýogsam bärki aralamak näme? Sünnet, sünnete muakkede diýilýär. Şo suratynda. Dähetde bir däne wajyp bar. Emma namazda näme? Namazda farz-da bar, wajyp-da bar, sünnet-de bar, mustahap-da bar. Her haýsy öz jaýynda geljek ýa. Hop. Indi baraýly namaz şeýle wajybatyň özüne. Awalky näme? Iftitahy namaz, mahsusan ma goftan Allahu ekber. Allahu ekber diýip namazy başlamaklyk näme? Şu bir wajybyň biri. Otam ondan sonra Kiraat-i sure-i Fatiha der du rekete evvel ez namazy farz we der tamam reketaýy witr nefil. Indi şol alham okymaklyk ýaňky farz namazyň awalky iki rekadynda sünnet namazy bilen nefil namazyň hemmesinde okymaklyk wajyp. Nämäni okymaklyk wajyp? Gyraati sure-i Fatiha. Indi sure goşmak-da wajyp-da, ony düzägene getirjek ki, heniz alham okymaklyk hemme rekatlarda nefilde, witrde wajyp, oňam farz namazyň näme? Farz namazyň awwalky iki rekadynda alham alham okamak näme wajyp. O galan iki rekadynda näme bolýar? Many alhamyň agşamyň üç rekady bar-da bilýäň. Şu üçlenji rekadynda alham okamak näme? Mustahap. Dördünji rekatda näme? Mustahap. Eger ehýanan ýadyňdan çyksa, bir zat etse, ştadaşyň muşkili ýok. Onşda ýene bir sorag edilýändir. Üçlenji rekat, dördünji rekat farz etsem farz alham okymalydandy. Bir wagt sen sure-de goşup gidiberipdirsiň. Ol aňryk alham okypdyr, onsoň kulhuallany okypdyr, onsoň tepbet okypdyrsyň. On şonda näme etmeli? Şonda hiç muşkili ýok, ýagny bilmän edipdirsiň. Ýene ýaly şunda şunda bilip dedem onsa-da namazy öwürläp okymaly diýen gürrüň ýok. Şo suratynda şo tasynyň irady ýok bolup çykýar. Düşündirip bildimmi? Şo suratynda. Hop, alham okymaklyk onda şu suratynda wajyp boldy. Üçlenjiden näme? Zemime numudan ýek sure kuta ýa se aýe kuta ýek sure kuta ýa se aýe kuta ba sure Fatihe. Indi wede alhamdan soňra bir kişijik sura Iňki gyşa sura näme? Inna a'taýnakel kewser. Ýene sen azajygy, bir däne gysgajyk, gysgajyk sura, ki inna a'taýnakel kewser bolsun, alham sura goşmaly. Ýogsam-da başga bir ýerden, Wen-nejmi iza hawa, ma zalle sahibukum we ma gawa, we ma ýentiku anil hawa. O taýda üç aýat goşýaň. Wel-fejr, we leýalin aşr, weş-şef'i wel-wetr. Şu üç däne aýat okysaň, Sen näme bolýar? Wajybyň bitdi. Ýene bir zatlar haçan derde degýär? Bir wagt bolýar, sen howlukmaçlyk bolýaryn-da. Sen Eräýtellezini awwaldan ahyryna okysaň, sen bir howlukmaçlyk wagtlar bolýar. Şu suratynda sen şuny ýeňiljek şeýle tökedip başarýarsyň ýaly. Bir milliçilik bolýar, başarýar. Şoňa meňzeş bir howlukmaçlyk işiň bolýar, zadyň bolýar. Şon ýalakda şuny şeýtmeklik ejaza bar. Pes onda alhamdan soňra bir gysgajyk sure goşmaklyk, ýoga-da üç däne gysgajyk aýat goşmaklyk alhamdan soňra näme? Wajyp. Der du rekate evvel namazhaýy farz, o-da nirde wajyp? Farz namazyň owal iki rekadynda sure goşmaklyk wajyp. Galan iki rekada näme? Goşmaklyk gerek däl. Emma nefil namazlarda, witr namazlarda näme? Hemmesini bile okymaly. We-de sadaja gürrüň daşy, aga, nefiliň, farzyň Hemme nefillerde, hemme wajyplarda näme etmeli? Sen kamyl okymaly. Alham sura, Alham sura, Alham sura, Alham sura okamaly. Emma farzda näme? Awalky rekat Alham sura, ikinji rekat Alham sura, dördünji rekat, üçlenji bilen dördünji Alham, Alham. Mundan başga zat goşmaly däl ýani. Şu tazyja gürrüň. Hop, ondan sonra näme? Dördünji wajyp. Mukaddem namudana Fatiha be sure aýaty diýer. Alhamy öňçä okamak da wajyp. Bir wagtda bara durandan birden no kul ýa ýol käfirine giripdirsiň, bilmäni. Ony soran malahym, alham gije okadynda bilýäňmi? Sen şda jaýyny üýtgediň, üýtgedeldiň derekli näme bolýar? Sen şda senden hata sadyr bolupdyr şo suratynda. Biz ony alhamy suradan öňçä okamak da wajyp. Bäşinjisi näme? Eda namudan secde-i dowam ba'de secde-i evvel bidun fasla andakdan dermiýan anha. Ne ikiden secde etmeliler bilýäňmi? Bir secdä gitýärsiň, Onuň üçin seždäň arasynda gabat bir jaýlyja bir oturmaly. Sübhanallah diýmeli-dä, ýöne Sübhanallah diýer mygdarça oturmaly. Rabbigfirli wagfirli bir dogasy. Bir dogasy näme şu? Iki seždäň arasynda bir doga bar. Rabbigfirli wagfirli ýa Allah meni bagyşla diýip aýtdygym. Rabbigfirli warhamni waafini warfa'ni wajburni warzukni bu-da näme şoň Kamyl dogasy. Haýsyny aýdybilseň aýtmaly. Bärde sen görýärsiň-dä, näme etýärler? Ol tawuň çüntleýşi ýalak, indi süňkler jaýlaşmaka ýamaşan seždä gitýär, bilýäňmi? Şol adamlaryň namazlary Allah tebarek we taala kabul etmeýär ýani. Şo suratynda. Hop. Ondan soňra näme? Ýani şu ikisiniň arasynda fasla oklamaly-da. Fasla oklamaly diýen näme? Ol oturyp gaýgysyz bilýäň? Soram bir wagtda seždä gitmeli. Bir kişi nihaýatam şu sünnet dogalary ortada okyp-da, ýamaşan seždä gitmek gerek. Waslanysy näme? Eda namudana tamam erkan namaz ba i'tidal we toma'nine. Ýani bir her bir jaýylja jaýylja namaz okamak. Semiallahu limen hamide dik duran ýerinde aýtdyň. Rabbena lekel hamd haçan aýtmaly? Duran ýerinde aýtmaly. Käbir wagtdan görýäň etek barýarka aýtýar bilýäňmi? Şol ýalňyş şo. Her gaýsyny öz jaý janyna şo suratyny getirip aýtmaly. Inşallah galan ders galýar ertir agşama. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.